Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Şunkı temamyň ady Türkmenler ömürlük ulmy. Saparmurat Niyazov, Gurbanguly Berdimuhammedow we Serdar bular nämiş etdi we ýene-de näme etmek isleýär. Şu temanyň üstünde durup geçelim. Seseriň ömürlerine inni bazım 31 ýyl dolýar. Bu wagtyň içinde Türkmenlere Saparmurat görkezdi altyn asyry we kasam okutdy. Gurbanguly Berdimuhammedow galkynyş döwrüne halka pazarka berdi. Inni görwak Serdar näme bahana bilen halky aç we işsiz goýar. Häzirlikçe ol diňe güýç organlary bilen turgunlyşyp geçirýär. Ol dünkü dostlaryny ömürlük duşman edinni, görüň ol nähili wujdansyz hem zalim adam. Serdar başarsa yurttaşynaky hemme türkmenleri çärjewe getirjek we türmeleriň köp biri bolan Ami derýanyň kenaryna gelen adamlary zynnyna basjak. Ünferim olar adamlary Aşgabatda getirmäne gorkýar. Çünki pikir edýärler, gelenler Aşgabat aeroportundan gozgolagy başlar. Ol ýerde dip korpus pasorlar bar. Serdaryň ýurdun, halkyň, ekonomikanyň aladasyny etmäne akly çatanak. Sebebi onun atasy kimdi? Türemşik. Kakasy ogru kezzap yurt yıkan. Inni bundan eýlek şu Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyna yurt yıkan diýen adamlar. Yurt yıkan ýön ahir türkmenleriň içinde iň erwet adam aýdylýan ekeni. Şo goýulýan eken lakam. Ben size şunu ödül edýän Berdimuhammedow Gurbanguly yurt yıkan. Bundan eýlek şoň lakamy yurt yıkan. Ünferin adamlar Aşgabatda getirmäne gorkýar diýdik-de. Sebebi Aşgabatda pasorlar we beýleki uramalar we jurnalistler adakany onnamyna görünýär-de. Awa eger halk aeroportdan gozgolama başlaýan ýagdaýynda onu olar pikir edýär, biz bulara karşılık görkezip bilmeriz. Bu jurnalistler bular derrew surat alarlar we dünýä habar bererler. Bular adamyň öňünden çykdy, adamlar tutýarlar, basýarlar, Aşgabatda şular ýaly gozgolaň diýip şondan gorkýarlar. Şo gepgüründen gorkunjyna bular şo Liwatdaky aeroportda Moskwadan, İstanbuldan gelýän samolyotlary düşürmäni ýöler, şo makul bilýär. Bunu kim maslahat berdi? Bu mesele başlan koronavirus döwründe Berdimuhammedowyň özi diýmek bol öňkü Berdimuhammedowyň töweregindäki ministrlerden şu wagtky bu ýerde şu wagt oturan ministrler bilen maslahat edilip şo netije gelinen bolmaly. Şo gelýän adamlar Liwatda düşsün, şo ýerde galsyn. Şo ýerde barlalyň geçirilin. O ýerde ýadyňda düşen orada koronavirus döwründe o ýerde bir karantin nimeten zonasyny açyp o ýerde adamlar kötep sakladylar. Aýyny bolsa gelýän adamlary şu aeroportda barlap gönmel nime Abdüşşükür sizosy bar, şoňa uradarlar. Başga nire urasyn, onuň türmelere uradarlar. Köp türmen köp ýerem şo Liwat vilayaty. Onu özüm hemmesinin içinden geçip kayttım. Bilýän. Yurdu dolanmak kimmeler üçün şu wagt howply. Dolanjak bolýan adamlara men bilýän. Yurdu dolanmak şu wagt howply. Şu wagt Serdar hiç bir zady başaranok we şoň üçin ýan kaýdyşym ýaly şu güýç organlary bilen iş alyp barmana çemeleşýär diýmek, ol basyşy, repressiýany, halkyň üstündäki bütünden bolan basyşy hat güýçlendirmek isleýär. Gorkýar, öz nemesini, kürsesini saklamak isleýär, ören gorkýar. O adamlar gelýär birden Aşgabatda men ýerim alarlar diýär. Ýeriň bilseň alar Serdar. Sen halifa hiç pikir etme. Üçten hem puş diýerler, bilýärmi? Sen üçüncü. Sen öňkü geçenden kişide okudyňam ýok, iş sadyňam ýok.
Seni kim saklayacak bolsa saklayversin. Biz seni o yerden ayırırsak. Şunu bellak koy. Bu işlerimizi berkitmeli. Biz taşınakı, naşı, neme karşı görüşen, diktatura görüşen adamlar şunu taşınakı, bu işlerini berkitmeli olan neme ısınışıklı olmalılar, birek-bireklen havarlaşmalı. Urdan piçe, te oğullardan başlap, orgun işgärleri, afisçiler ve bu meselenin gelecek için ören vaciptığını düşünmeliler. Fırsatı elden versek, yine de bu diktatör rejim devam edecek. Yurdu yıkacaklar ve gelecekki nesillerimiz için hiçli olup karışmaya. Şunun için adamlar şu an fırsat geldi. Tayarlık görelim dediğim adamlar. Asmışlık olalım, tayarlık görelim. Biz öz aramızda ullokan biz kurulma şu an Türkmen hareketi bir front Türkmen diktaturuna karşı dören front 12. fevral günü 2020 yılda hemmemiz birleşip maslahat edip şu neticeye geldik. Ve birleştik. Inni biz daşınaki ullokan bir güç ve esası güç şu atki duran. Bizde profesyonel adamlar var. Biliyorsunuz, jurnalistler, tarihçiler, cemiyetçiler, kültür işgärleri ve beylekler. Yaşlar, studentler, şu Avrupa'dan başlap dünyanın o çetine çenli adamlar var. Biz bilen katnaşıkta. Biz Türkmenistan'a gelir ve Türkmenistan'ı azad ederiz ve Türkmenistan'ı Türkmen Halk Respublika deyip ilan ederiz. Adamlar anamda olun, garaşın. İyi de gayetmek olmaz. İyi de gayetsak biz geleceğimizi, vatanımızı itiriyaz. Olarım serdarlarım, Bermuhammetlerim, olarım gittiği vatan tararlar ayağısına alıp tozdururlar. Adamlar köp sağ olun dinleyeniniz için inniki duşukları çenli sağ olun.